Salam dostlar. Bugünkü temamız derece götürmek amalı. Derece götürmek amalını köpeltmek amalının hususi aday görünüşünü alýarlar. Köpeltmek amalını pikir edin ve köpeltmek amalında bir näçe köpeldici bolsun ve köpeldicilerin ählisi bir-birine deň bolsun. Onda şol bir köpeldiciniň olaryň sança öz-özüne köpeltmeli bolýar. Mysal üçin 3 köpeltmek 3 köpeltmek 3 köpeltmek 3. Bu ýerde 3'i 4 gezek öz-özüne köpeltipdir. Munyň netijesiniň 81'e deňligini bilýärsiz. Ýöne muny 3 köpeltmek 3 köpeltmek 3 köpeltmek 3'i 4 sany 3'ün köpeltmegini 3'ün 4-nji derejesi görnüşinde ýazýarys. Ýani bu ýerde 3'ün 4-nji derejesi 81'e deň boldy. Köpeldicileriň her biri 3'e deň we köpeldicileriň sany hem 4'e deň. Bu 3'ün 4-nji derejesi diýilip okulýar. 3'ün 4-nji derejesi. Bu ýerde şu misalda 3'e esas diýäs, 4'e derece görkeziji, 81'e bolsa derece diýilýär. 81'e derece diýilýär. Esas köpeldicini derece bolsa köpeldicileriň sanyny görkezýär. Mysal üçin başga bir mysal berelim. 6-nyň 3-nji derejesi berilen bolsun. Bu 6-ny 3 gezek öz-özüne köpeltmek diýmek. Ýagny 6 köpeltmek 6 köpeltmek 6 diýmek. 6 6 köpeltsek 36 bolar. 3-nji 6-ymyz hem bar. 36-ny 6 köpeldenmizde bolsa 216 deň bolar. Derece götürmek amalında eger derecemiz 2 bolsa muňa kvadrat diýeriz. Ýani a bir natural san bolsa a'nyň ikinji derejesine a'nyň kvadraty diýip bileriz. A'nyň kvadraty diýip okap bileriz. Ýa-da a'nyň ikinji derecesi diýsek hem bolar. 3-nji derece bolsa kuby diýeriz. Ýani a bir natural san bolsa a'nyň 3-nji derejesine a'nyň kuby diýip okaýarys. İslendik sanyň, islendik natural sanyň 1-nji derecesi şol sanyň özüne deňdir. Muny bellik diýip ýazalym. Bellik islendik sanyň 1-nji derecesi şol sanyň özüne deňdir. Şol sanyň özüne deňdir. Mysal üçin 8'in 1-nji derecesi 8'e deňdir. 7'nin 1-nji derecesi ýene 7'e deňdir. A islendik bir natural san bolsa a'nyň 1-nji derecesi ýene a sanyna deňdir. Indi sanyň 0-njy derejesini düşünelim. İslendik bir sanyň 0-njy derecesi 1'e deňdir. Muny keskitleme görnüşinde ýa-da bir maglumat diýip bereýin men we bellik diýip hem ýazaýyn. Bellik 0'dan tapawutly 0'dan tapawutly islendik sanyň 0-njy derecesi 1'e deňdir. 1'e deňdir. Ýagny 7'nin 0-njy derecesi 1'e deň bolar. Ýa-da 1'in 0-njy derecesi hem 1'e deň bolar.
noluncu derecesi ne verili? Yani keskitlenmedikdir. Bunu hem bilelim. İn olsa derece götürmek amalının böyle hasiyetlerini hem seyredelim. Birinci hasiyeti derece götürmek amalında dereceleri köpeltmek için şol esasy derece görkezjileri goşup derece goşmaly. Yani bir esaslı derecemiz var. Esasımız şol bir san diýelim 2'nin 4-nji derecesi. Köpeltmek esasy şol bir san diýene göre esasymız ýene 2 bolmaly. 2'nin 5-nji derecesi bolsun. Esasymız deň, yani ikisi hem 2. Bu ýagdaýda esasy ýazýas, bolşýaly ve dereceleri goşýas. 4 goşmak 5'e deňdir. Yani 2'nin 9-njy derejesine deň bolar. İkinci häsiýetimiz bolsa, bir esasly dereceler bölmekde bölünjiniň derece görkezjisi bölünjiniň derece görkezjisinden kiçik bolmasa, onda bölünjiniň derece görkezjisini aýryp esasyny olaryň tapawudyny götermeli. Ýagny 2'nin 5-nji derejesini uly bolany kiçäge bölüp bilýär şu wagtlyk. Bölmek isleýäs 2'nin 4-nji derejesine. Esasymız deň, şol bir san. Esasy deň bolsa, bu ýagdaýda esasy ýazýas we dereceleri aýrýarys. 5 aýrmak 4 bolar. Bu hem 2'nin 1-nji derecesi, yani 2'e deňdir. Üçüncü häsiýetimiz bolsa, eger-de bölünji we bölüji deň bolup gelýän bir esasly derejeleriň derece görkezjileri deň bolsa, onda bir tarapdan olaryň deňligi sebäpli paý 1'e deň bolar. Ýagny şunu diýmek isleýär. 1 deňdir diýelim 2'nin 5-nji derecesi bölmek 2'nin 5-nji derecesi. Aslında bunu şeýle pikir edip bilerdik. İkinci häsiýetinden esasymız deň, onda esasy ýazdym. Bölmek amaly we derejeleriň tapawudyny alýas. 5 aýyrmak 5-den 2'nin 0-njy derecesi we biz ýokarda islenlik sanyň 0-njy derejesiniň 1'e deňligini gördük. Diýmek 2'nin 0-njy derecesi 1'e deňdir diýip bileriz. Sag bolun.